Kitap, biziň durmuşymyzda dem alýan howamyzdan, günnülük azy-owkatymyz bolan şörekdir suwumyzdan soňra iň esasy zerurluk bolup durýar. Sebäbi ýaşaýşa düşünmegiň we öňe ilerlemegiň, ösüşiň ödeninde alym bilim ýatyr. Alym bilimi bolsa, kitaplar arkaly has öldürýärsiz bilýäris. Kitap hiç wagt bahasy egsilmeýän, gymmaty açmaýan gymmatlykdyr. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow. Dürdäne kitaplary halkymyza peşkeş beren gahrman arkadagymyz Parahatçylyk sady, dostluk doganlyk sady adly kitabyny hem söz sunuwutyny, kitaba halkymyzyň aýratyn sarpa goýanlygyny bellemek bilen Ustad ýazgy Nurmurat Sarhanowyň kitap hekaýatynyň terbiýeçilik ähmiýetine üns çekýär. Sizi hödürleýän şu filmden meşhur kitap hekaýaty esasyna surata düşürildi. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir. Henil çağı wagtlarym oğlanlar bilen bir hatarda men hat ýazyp kitap okumakly höwesekdim. Atam pakir sowatly adamdy. Enemin gurrun bermegine göre atam henil oğlan wagtlary hattatçylyk edipdir. Okuwçy kutup olary sowada öwredipdir. Diň onuň bilen çäklen ben döwrüne gamışdan kağıt ýasamagyň hem ustady bolupdyr. Okuwçylaryna öwredipdir. Bir yerde seyrek kitaplar bar bolsa, olar göçürüp alypdyr. Ýadyma düşýär. Ömrüniň soňky ýyllarynda bize özüniň hünerini öwredip bilmeýändigi, gittikçe döwrüň üýtgäp ýaşaýşyň agyrlaşýanlygy üçin gynanypdy. Şeýlelik bilen atam dünýeden gaýtdy. Ondan bize kalan miraslar bolsa irgun paylaşdy. Sebäbi enem her gedek atamdan kalan zatlar bolsa ýüregi ağarlardy. Ana şoň üçin atamyň zatlaryny paýlady. Soňra bilen bolsa biz obadan başga ýere göçüp gaýtdyk. Mal baktyk, ekin ekdik. Tarat ýaşaýşymyzy gowlajak bolup elle baryn etdik. Emma atamyň ýyzyny ýöredip bilmedik. Ulullyk ýigit çykdyk, öýdüşikli bolduk. Birde azatlyk, birde köpürlük. Ahir oğul biz üçin zähmet çekilen bolsa bizem öz gedegimizde zähmet çekdik. Emma atam ýaly bolup bilmedik. Şol eklençin ýyzyny ylgap durmuşyň sapalagyny çolaşdyk gördük. Şeýdip hem ne özüm sowudallym, ne de ýöne men hemişe bir saat arzu edip ýaşadym. Eger oğlum bolsa hökman okudurun. Atamyň kesbine öwredörnýip her baran yerimde alymly bilimli adamyň soragyna boldum. Okap bilmesem de atam bahyryň bize owa adamlaryny heniz çağı wagtlarynda okap beren kitaplar ýaly kitaplar gözledim. Sen berene edip düşbüyorsun. Senden başka canlı arama yok bu töwerekde. Näme seredýän? Tenip ýoldan çykdym ben. Indi şeýdip gowdgan man oturjakmy? Bol ýa, otur. Benim de içmalıyım. Yürümekçi mi? Şeydip yolum boş olsan ervedim del. Bolla otlanna gayrat et hov. Bolcak gel o. Töwereklerde instan zama görnenok. Ya sen ýyzyňa düşäýsen mekan. Suwa ýerine eltmezmiken?
Ne deyine başka alacım yok. Ne mesele ediyen ha? Şunu anlayan mı? Ne aldım? Sen biraz hayırlarak göremesen sen idinden yetip bilmeyen men. Hovan ısıdığını bir orta vuruşup olsa dey. Bir çopanın koşumka ova yakınlaştırmaydı yani. Doğrudan ova. Bu dünyadan öteceğim. At benen ağrı alan yağdım. Bulatının kayasına yatacağım. Merhut penceresine kalan yağdım. Şunda bu da adarak yağlıkıydı. Şuna da çıktı uzayın. Kim kârayı böyle yani? Diyemedin iyiliğine düşük geliyor. Allah'ım yeğilik. Bu mihman nereden geldik? Selamun aleyküm ya Suli. Ve aleykümselam. O gara sağlık mıdır? Sağlıktır, Hudaya şükür. Diyemedin iyiliğine düşük gelipsiniz böyle eğiliktir da her ne. Yavur ötevçi zatlıqa. Eygilik ağam, eygilik. Yani diýäňdi görmän ýoldan çykaydım. Vahay görgülü. Ara su gerek bolýanjan. Soğungurun yok inim yor. Kän su bereyin yor. O gara sağlık mıdır? Şükür, Hudaya şükür. Vapacan, han bär gel oğlum. Gidip baryadım da ata. Gidersin oğlum, gidersin. Mihmana su getir de son arkayın gidiver. Bolya ata. Gayrat et. Bor ata. Enesi, senem say soğuk bilen bol. Ya Allah. Mihman, taşarda oturuverdin mi? Ýaşul adara galmaly ele kenne. Agtyňyzyňam gitşek yer zerurdur da. Yederine şükür. Hey, oňa bir azar bomy. Mihmana taňdan ullipdirler. Taňar ýalkysyn. Ýoksa da adyňyzy aýdaýsaňyz ýaşuly. Adıma gol Murat diýerler. He. Sizden bir adyňyzy aýdaýsaňyz. Ulmurad ağa, maňa alim diýerler. Men bir gelen adam. Owama owaýlan kitap gözleýär. Kitap diyemi. Meden mirasyň bar ýerinde bizem madyrys. Doğru. Ýöne şu siziň owaňyza ilkinji gelip gelipdir. Ýalňyşyp düşdüm diýsene. Şey diýdiň amajak. Ulagymam dewildi. Alad etme, uluğun bir alacı bolar. Ovumu ovaylanyp kitap ýygnaýan ýanyňda bir zat aýdyp. Bizim ovamızdan edilpeýle kowalarda tapan dadyň ýaldatlar çykmasa da täzin zatlara bardyr. Hani neyim yor öýe gireli. Gurrun öýde dowam edeli. Penjek getirani ele su wagtdaly. He. Bor ýaşuly. Hani al. Geç Mihman. Ya bismillah. Töre geç. Qakas mihmana geçir. Getir. Mihman al, tuğladı otur. He, sağ ol. Bereket versin ýaşuly. Qaqaki. Hava Mihman geliş nereden? Aşgabatdan. Owa aýlan kitap gözleýär. Ören o yaxşı yigit. Ha, uloňuzam ýolla galdy. Owa. Gomuşyna bolýar zatdyr. Belki haýyrlydyr. Gülmurad ağa, öýde bolsaň habarlaş. Men häzir. Gülmurad ağa, ay Kim Gülmurad ağa. käbi? Batırın sesi ya Allah. Esselamu aleyküm Gülmurad ağa. Wa aleykümselam Matırcan.
Arma var. Ay var. Otur basın. Ine. Ay berekella. Bala öýüňde. Ne var? Nesip bolsa akşamam öýde üýşmelen etjek. Tuğalama. Türkmen barmalsın. Wah men barardım oli öýde mihmanım marda. Mihmanyňa alyp bar. Aýdymy Ölmürad ağa. Sizsiz ovada üýşmelen bolmajak bellidir. Awal şeýlana sawal batyrjan. Türkmen barmalsın. Odan akşam gelmekçi. Hani Muradan ýoksa da. Mektebine gitdi okuwçylaryň ýanyna. Oğlum adam da tuveleme. Bolyanna. Garaşan Ölmürad ağa. Bolya. Bor. Tawar. Uy, Ölmürad ağa. Ha, Kitabam ala ory. bolar. Yok bor. Bolyanna. Bor. Tagaman otur. Garaşan. Bolya. Kitap. Batyrjan akşam işmeleňe çakylyk edýär. Ölmürad ağa. Ya Allah. Kitap diýdimi? Hani çuwallak kitap alyp ber. Häzir. Ine. Götür. Ene şoňa kitap diýerler. Kitap. O kitap. Kitap bilen iş sarşan ýydyň oğul. Ölmürad ağa. Bu kitap magtymlyň kitaby. Hawa. Hey gelip ýören ýerinde şuňa ta geljek kitap gördüňmi? Ýok. Kitap gowdur. Maň her bir sözi bir köşekli diýä diýerler. Dogry aýdýaňyz. Sen hem dogry aýdýan bolsaň, häzir bu kitaba baka berşimden bilersiz. Keş teýledim, gezdim ışıň dağından. Ne beladır kimse çeker bu derdi. Işık dağın assalar göğün boynundan. Gök titreyip çekebilmez bu derdi. Işık eser etmese yanmaz çırağlar. Işığa düşse kuşlar eňler gurt ağlar. Egiler hayvatlı kuvatlı dağlar. Daşlar erep çekebilmez bu derdi. Kimdir ışığın yükün çeken merdana? Pelek gördü, orkup düştü gerdana. Zemin cünmüş eylep, ollu lerdana. Çöller, düzler, çekebilmez bu derdi. Behişt kaçıp çıkmış arşın öyüne. Tamu korkup inmiş yerin teyine. Kaçtı derya, Allah adam boyunu 400 yıllap çekebilmez bu derdi. Mağtum olu çeksen derdi düğünden, asıp olup şikayet etme bugünden. Bu ölmek, ayrılmak kalıptır öňden, peder bize miras koymuş bu derdi. Yeter dağı derler. Ne bilin de mi ne mi şu dünyamın seni izine sür kaydan. Köngüller, yürekler bir bolup başlar. Tartsa ýygnerer, topraklar daşlar. Bir sprota taýýar kılınsa aşlar, göterler olyk baly türkmeniň. Berekella. Sene gaty gowya tutupdyň. Ine. Sıralara getirdim. Şulary hatap almaly. Hojalyga jogap berýän annam soňady? Anna, O nirede? şu töwereklerde bolmaly. Müdiriňiz nirede? Tete gelýär. Ödem gelýändir. Dogurdanım. Sese gelýär. Moğlum salamu alaykum. Wa aleykümselam. Ine moğlum. Sıralara getirdim. Sıra? Owa sıra. Sırada. Bilýärmi sen? Maňa hat bir urzat kömür. Öňümizde setip gelýär. Esasda adam okuw esbaplar, kitaplar gerektir. Siyah gerek, depter gerek,
Aygaraz bu mektebe gerek tatlar ken. Salam anna. Salam. Doğurdanım. Sıradan ne olur atsın. Molum, etwaplan bir alaz bolar. Siz hiç dadın aladasını etmeyin. Yerini bu çaralar rəhm etmeli. Molum, akşamı okuk etmeli. Şeyle de moğlumlarımız yetmesilik ediye. Moğlimlan bir alaz bolar. Moğlumlan alacı olur. İthaplan alacı olur. Ne Bolar, bileyim ne. bolar. Mahtumulu prağı. Dur. Näler görünür? Dinle. Gördün näli. Seýledeliň bu jahana, jahanda näler görünür? İskender Cemşit saldıran beýik binalar görünür. Bişeleri şiirpeleňli, gülgüldar nowça beleňli, gün düşmeýän ter öleňli çeşmeli dağlar görünür. Yaradan bar etdi ýokdan, dağlar Esjeňmi? çokdan. Sorsaň habar berer nuqdan, garrygan awlar görünür. Çağlan, yalan dünya çağlan, ne gülen galar, ne ağlan, gar yağmurlar burcu bağlan, kemerli dağlar görünür. Mahtumulu kim var ölmez, acal doymaz, zemin dolmaz, asman inmez, yer çöwrülmez, gün yürür, aylar görünür. Berekella. Sene gatygoýa tutupdyň. Salam okuwçylar. Salamu aleykum. Salam. Geçirme, otur. Magtumulyň goşgusy mı? Awa, Magtumulu Pragyň goşgusy. Berekella. Magtumulyň goşgusyna gowy kıyan ekeni. Dur. Dinle. Ýagşy är il aýwyn açmaz. Göre bile haram içmez. Yaradan ýadygyn geçmez, göz ýaşyn dökmeýän erden. Evlenmez ya mevrular, zaman ötör narx çögrüler, ağır döwletler aýrylar biragda bakmaýan erde. Koçoklara ýasawyny. Gurda goýmaz şiir awyny. Peygamber bizar ýowgyny. Yollaşa bakmayan erden. Öz özünden akli etmez. Akılların sözünü tutmaz. Yoksulluk yok olup gitme onu iş terk etmeyen erden. Mağtumuli yangal öçül. Ya lal otur ya dür saçıl. Bir guruksuz ittir kaçıl. Nefihat yokmayan erden. Görgeyli. Esselamu aleyküm arkadaşlar. Aleykümselam. Gel Gülmurad ağa. Aman ha. Geçin hadi gelin. Gel mihman. Gülmurad ağa mihman. Aleykümselam. Şäherden gelipdir. Birden şäherden gelipdir diye. Hani geçin Gülmurad ağa. Ha, oturun mihman, oturun. Ha, yaşlılar Gülmurad ağamızdan geline. Mihman. Ay mihman. Biler bolsaňyz, bizim owamyzyň bir däwi bar. Hawa. Şular ýaly agoýmyza ýyrnanyp, saz dinläp, owa Magtumul atamyzyň kitaplaryny elden ele geçirip, on goşgularyny okuşmak däwimiz bar. Mihman, sizem goşularsyňyz abide. Goşulay. Hawa. Ýöne onuň şertem bardyr. Şu kitap elden ele geçen ýagdaýynda, saz sägin ýara, şo wagt kitap kimiň elinde bolsa, şolam Magtumul atamyzyň şygyryny okap bermeli. Bolýa, bolýa. Ananda ýaşlylar başlaýalyňmy? Başla. Ana Gülmurad ağa geçirmeriň onu. Bismillah. Al oğlum. Görýäňmi? Hani? Tu öyle mi? Ne? Bismillah. Qaradaşdan qara qılı saylan göz.
Şoňlar görejin göze mihmanlar. Berekellah. Gelen aç deyip gelmez, turşut mağul yüz. Nana mehtaç değerler, söze mihmanlar. Ağırdır hengamlar, uzoktur yollar. Soruşta yigitler, sözleşte diller. Baharda açılan rengberen güller. Bar pasıl açılar, yada mihmanlar. Ne adım hünerler, ne sırlı işler, ne huvalı bağlar. Bu oğan adamları bu kitap bilen yaşap berene keller. 70 türlü iymişler. Bu kitabı men ne edip Gülmurad ağadan sonra balsam kam. Yigidin bolmasa yarağı atı. Şunu belli bilin yoktur gayratı. Koçollukça gidersin mün kuvvati. Yigitliğin zori. Deyde mihmanlar. Bu dünya yüzüne gülüm gülümdür. Pişesi köp bolor cevre zulümdür. Her neçe yaşasan adamlar boş bolary. Yüreği bilen, kalbi bilen dinleyeler. Yöne boş bolary. Diňe boğan adamlar der. Tutuş Türkmen halkı etmeli. O juwan, on mogul görküňe, gojalar sen görküň, yüze mihmandır. Mağtım ulu aydar, ayıp ödümde, ölüm yadımdadır, korku ödümde. Bularың üýtgeşikde var eken. Ýöne meni kitap şonu dalmaly. Hökman almaly. Ula tamydyň goşgularynyň belli wagty ýokdurlar. Dogry aýdýam. Mihman, gedek sizinkidir. Bolýar. Onuňa geler wagty boldy. Mehman, senem mazalça ýatatdy goýdyan. Ýokla Gülmurad ağa. Gaýtan bar ýa-da ulumyam ýok bolaydy. Wagtama bir çene bardy. Yatyp dinzalsan gowy Bolýar, taman ýatyp duruň. Giýjaň rahat bolsun. Sizin kim? Mehman, otyrdyňyzmy? Soraýa diýmäň, ýör öýe geçip dinzalaly. Ay ýok, sag bol. Arasa howadan demalaýyn edim. Soňky döwür ýyllar haçan görenim ýadyma düşenok. Gözel göwnüň mehman, men ýorgun çökler getireýin. Ine mehman, alın. Giýjaňyz rahat bolsun. Siziň hem giýjaňyz rahat bolsun oglanlar. Taýam aýnatyp duruň. Bolýar. Her zatda bir behwit badyrda. Kitap tep ýola çykdyk. Ençe oğular söküp iwal tapazadym bolmady. Ahyrynda gel bir düýen sebäpkär edip tüýt bir halis gözläp ýören kitabymyň bar bolan ojagyny getirdim. Benden ihlas arýad etmediň. Saňa müňde bir şükürler bolsun jan Allah'ım. Kerem eyle, ya Rab, kudretli Subhan. Garip, gamgyn geçen halyma meniň. Aklym hayranadyr, etmişem puşman. Bilmezlikde geçen salyma meniň. Din gyljyn ursam, tenne zorum ýok. Mä täjenan beýre ellederim ýok. Pakir menem, sennen aýry yerim ýok.
bir teselli bergil. Köňlüme meniň. Ýürekdiki haýyeden işin bar bola. Sen onu ýüzüňe atyrka getiren. Hanny o adam? Hey! Gitdik ha. Hey! Halyda gitdik. Ýurgaýt Ali. Murat nerede? Daňdan gidisi. Hey, denişim var bana. Bah. Halvete gittim. Hey, edenim var bana. Adamlar ananar ýar bolmady. Salamu aleyküm, Ölmürad ağa. Tamam, örüstünüz mi? Öten asam düş gördüm. Her zadın öz bəxvidi var ilenine. Bu nereden çıktı ka? Bu kitap tüyt men gözläp beren kitabım eken. Kitabıma elin eken. Adam pakir çiğ de menne. Guman imandan ayırır deyipdirler. Bu kitab göründen son menden ayırışıp bilmersin deydim ha. Dine sen näl? Başgalaram şeýle. Ölmürad ağa, bu kitap size näçe ýyldan merba? 40 ýyldan bäri bardyr. Dogry. Şunça wagtlap bu kitap size bolan bolsa, içindäki ýatdan bilýänsiňiz. Bilýän. Ýöne bir bilmegem däl. Hemmesini gurrunga merp bilerin. Muň üçin näkiliň ählisi meň ýüregime ýazylan. Ölmürad ağa, şu kitaba näçe diýseňiz diýinde maňa satyň. Enesi? Şu kitabı yerine koy. Bu diýeniňe bolmaz han ogul. Ölmürad ağa. Ölmürad ağa. Ölmürad ağa. Dursaňyz lan. Hakykatdanam mehmanyň ulagadyr. Bäh. Haçaramdyr. Otlanan ogul. Döwürtdir hakykatdanam. Batyr. Bu kitabı menden aljak bolsaň, elki meni razy etmeli bolsun. Men bolsa razy boljak gumanım ýokdur. Eger razy bolaýymda da aýalym bilen oglum razy bolmaz. Oň üstüne de tutuş owa razy bolmaz. Bir döwüm çörege zar bolup oturmazda da bir harpyny okap bilmeýän wagtymyzam bu kitaby satmagy ýüregimize döwennäler. Innika asyl özüň okap gördüň ahyry. Manyň her bir sözüniň bir düýä degip duranlygyny. Manyň biziň elimize näil düşenini aýtsam, onu diläp oturursaň möýdemok. Olmasa gurrun bereýin. Ýoksa ma şu güne çelli dol degşir oturan goňşyma taýdamak.
Welmurad ağanın kitabı dünya manına degiyati vaydiyalar. Aydın Welmurad ağa, aydın. Men sizi hüwet bilen dinleçek. Aydın. Aytsam gurrunu 40 kilodan başlayacak. Bağışla. Welmurad ağa. Men nämen bağışlamaly? Diyeme diyen. Bağışla diyen. Yankı kitabın elime düşenine şu yıl doğru 40 kilo oluyor. O yıllar çoponçuluk ederdim. Men ömrümün köpüsünü çöllü oyun idinle geçirdim. Kitap diyen adı görmeyendim. Eşten olsam da onu beyle türeytmeyedim. Günlerde bir günüm. Bar oğlum, akıdı ver. Korkakı. Şu canavar. Barın. Gelmedi ay canavar. Welmurad, Gowa diyemiz bir hepdeden mer qara beren ok. Nirdeka? Hey bilmedim de. Şu gün bir yerlerden çıkmasa. Ödüm gözüne çıkacak. Şeyleme. Başka alaç var mı ne mi? Şeydeyecek mi? Gelir mi ka? Beyle gülenen yere yok. Belki gelsin ne? Bir edil seni idine düşürüp getiren düyemiz bilen yine bir kuva düyeçuğum vardı. Anon son bir kuva düyemize başa uğradılan bolan son, kum içinde yeren çoluğuma içimlik su bilen imit taşayadı. Çoluğumu uğradılan zatlar alıp yerini odun bilen kuruşluk, ya olmasa damağı gelen mağlar uğradıyadı. Karavuz, sen ne hemen ilmiş geliyorsun? Bar sen bir yerde kal. Bar. Bar öyle var. Bar dedim, bar. Beni eyleme. Murat, çağır köpeğini. Bar. Karavuz, gel. Karavuz. Näme kakam ýeke goýýarysyň gelmekmi? Kendi men gelir. Ya birdat duyam ka. Yürü. Şeydip ben ikinci düyemizin gözlüğüne çıktım. Yürü canavar. Yürü. Yürü canavar. Yürü. Yürü. Hava. Inni nereden gözlerdi? Sen ne bilecek? Bilen yok mu? Mene bilem yok. Vay.
Çuvallar. Ha, bu çuvallar bizim düýämiň çuvallary ýaly. Eýwe. Näjekleň aýagylar näme? Näme bolýar? Birdenem bir yerden harasat kopdy. Aly tupan, yel, tozon. Şonu duýan bir yerlik zymzyat boldy. Çok canavar gel. Bu harasat ne bela? Çok canavar çok. Çok. Ah. Dur. Dur sen nire varyan dur. Harasat ýaşşan soň gözüm açdym. Seretsem düýäm ýok. Gözledim, aýlandym. Hiç ýerde ýok. Bu gurbanyň etdiğin çönüň aňar sebäbi ýokla. İkinci düýämem ýere giren ýaly bol. Ýa harasat ýugdaýdym. Halis tapdan düşdüm. Diýerler. Ay ýok. Bu diýerleň içinde nämeler ýok eken. Yine oho. Asıl berdekeniňe sen wagt canavar. Gözlemedik yerim almadı seni. Ancak çok hani koşaş. Ay canavar. Ben taptım ay seni. Kendi öldüm. Möcekten korktun mu? Ay. Tayın berdekene. Ay canavar. Bir çıktı olaydı. Çopan ağa selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Bir uçuk suğun yok mu ka? Halit ağzım kepek gitti. Yanımda suğum utortda. Hala varsan taparsın. Ha şeyle mi? Ova barıver. Ova daş mı ka? Hologumuzdaky depeden geçsen owadyr. Barıver. Bolýa, sag ol. Şu canavar. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bir uğur suw tapdyrmazmy ka? Tapdyrar. Olo ýowarady. Suw bere. Adam diyarından Ucud şäherine 360 günlük yoldur bu dünya. Yörep bu kenara yetişdik. Bartak bizden burun da olmuş bu dünya diýip, ine magtumly pragy şeýle beýan edipdir. Gör bak näme diýerkä. Hadi bak hali.
Aleykümselam. Geç verin adamlar, geç. Bol, gelin. Adam diyarından uzun şehrine 360 günlük yoldur bu dünya. Nire var ya. Geleyen adam. Yürü. Olmuş bu dünya. Eyvaya. Alın ana. Uğuz adam. Men ödümü bin meylite getirdim. Zahan tomaşasını göze getirdim. Kulum salıp bir kaptılda oturdum. Allah almış berhe vermiş bu dünya. Eyvaya. Nedey alfane. Ay bereketli vaksı. Bereketli. Ay havol vaksı. Ömrü kulak vardır. Anında adamlarım. Novot bize yeten olsa dinlen. Nur ağa. Maktum Ulprağı'nın kitabına ver hani. Al halifa. Men size Maktum Ulprağı'nın Kızıl'dan kımmetli eserlerinin düp manisini açıklap vereyim. Maktum Ulprağı, ılıma, bilime, teşne adam olun. Dövründe en çeme devletleri gezip, şol yerin ustaatlarına gol veren, bil keşidensiniz ya eşten değilsiniz. Niyaz Ulu Pir bilen bolun vakani. Ana şonu men size gurrun edip vereyim. Ay bereketli handın Ali. Ha. Niyaz Ulu Pir'in at ovazını eşten Maktum Ulprağı, bilimimi, savadumu arttırayın deyip, nire desen Niyaz Ulu Pir'in çar menara mescidi deyip yolun düşün. En çemegunluk yol yorap, ahir Niyaz Ulu Pir'in kabaran. Dervedanın önüne gelen şahir, dervedanı kakıptır. İlk vada hiç kim vermendir. Gayta yine kakıptır. Sakçılar şahirin neyme maksat bilen gelendiğini soraptırlar. Elbette ılım bilim deyip öýünü ovasını taşlap kaydan adamın sözleşi başkaça bolýarda. Yankı sakçılar şahirin aydanlarını düşünen sürap. Garaşmaklığı vurup kapıyı yaptılar. Esli cevaptan son kapıyı yine kakılıptır. Sakçılar yine ilk başta aksi hali vermendirler. Ertesi kaytadan varıptır. Onda da kabul etmendirler ol yankı. Eline kalam alağada hani men nama yazıp vereyim size. Pirini de okap verirsiniz deyip eline kalem alıp namanı yazıp katibinden gönderiptir. Selamun aleyküm pirim. Ve aleykümselam. Ol adama yine geldi. Nerede ol? Gitti. Size de şu namanı koyup gitti. O ne emeğin naması? Galam alıp namani gönnürdüğüm bilmezmin. Efsunurup hüt-hütü iğnirdigim bilmezmin. Arşısını kaldırıp minnirdigim bilmezmin. 4 giyce 3 gün ağlap dengdirdigim bilmezmin. Eşek minip iyi arası Süleyman'nek ehtimi sıyınırdigim bilmezmin. Niyaz Ulu Pir aytti, bu Maktum Ulprağı kena. Barın yetin izinden. Maktum Ulprağı. Maharata yardır adamlar. Tabaklarını getiriverin. Mihmanlara delsin. Ağıya delsin, bağışılara delsin. Çekiverin naharlar, çekiverin. Yine dalgıncak çayını da. Yaşlıların ha. Nahar tayyardı ya Nurum ağa. Nahar yiyip onun son devam etsek niçik olur. Ağalar selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Yan kaydan rahatlanız şu kitapta var mı? Kim ayvi? Bu kardeş su sorak geldi. Su sorak gelen ola vermeli kendinizde su. Yer su Yok, vereyim. bana suğun gerek değil. Ağam, şu aydan rahatlanız şu kitapta var olsa, onun şu kitabı bana verin. Ne emedecek bunu neyim? Doğurdurum ne emedecek bunu?
Bolmasa şu kitabı bana satın. Oo inim, bu kitap satılan kitap değildir mi? Bu kitabına belli bir bahası yoktur. Köşöklü dünya duruyor ara bahası. Bolmasa hana howlingde 2 tane düýäm dur. Haýtyny halasan allyk. Şu kitabı bana ber. Yaşullar görýän bulun şunun garasyny haw. Ihladım rahat diýipdirler. Yaşullar yaman ıhlasa güçlü bunun. Kitabı berayeliyim mi? Beray sana, beray. Yüzünü verecek goza beray sana. Bar senem düyen alkan. Al onda bu kitabı katı ey saklığın. Bismillahirrahmanirrahim. Bize bu kitaplarında yad tuttuk. Senem bu kitabı katı ey görüp saklığın. Nesip etsin. Yaşullar. Taňry alkadın. Ha, bile alkadın inim. Bu kudretli kitaptır. Gözün göreceği alsaklığın. Gözümün göreceği alsaklarını ağam. Razı bolgun. Siz razı bolsaňyz, men münkerem razıdyryň. Taňry alkadyn ağalar. Bile yalkadın. Bile yalkadın. Kagaman var. Nesip etsin. Bar canavar. Razı bol menden. Taýyňyň bitdi. Ina ha suwun. Torwaňam galyrypsyň. Getir kitabyňam torwa atay. Ay, şuna oňaraýdyň agam. Ýatdan çykan ekene. Bolýa, sag boluň onda. Bolýa, taňry alkadyn. Bolýa. Suwma mal. Sagaman var. Bolýa, ýör canavar. Sag bol agam. Toýda görşeliň. Ýetip boldy. Muratcan. Salamu aleykum kaka. Aleykümselam. Taplan içik. Şükür kaka. Alan düýäňe Getir. Bar o ağladan ay. Bor kaka. Oğul bolsan, sagaman otyrsyňmy? Hani? Gowa diýämidi? Tapdyňmy? Tapdym. Men ony He? her bir sözüniň özü bir düýä degip duran bir zat bilen başa baş salşdym. Näme? Al şunu sakla. Häzir. Gurrunmyň içinde bardyr. Näme? Men entegen bärsinden gaýdýan. Dogrusy bir agy sözüne düşünemek. Al ne özüňe bir gör. Al. Näme? Kitap. Gowa diýämid biýderejik bozlak gitdi diýsene. Üýşüp ýatan bir petde kagda çalışdym diýsene. Me kitabyňam al. Munyňam al. Sene oňuraýdym. Şeýle boljagyna aňýadym. Kaka? Ha, oğlum gelinmi? Bu näme? Bu me? Kitap oğlum. Kitap? Goşgular oğlum. Goşgular mı? Ha oğlum, goşgular. Eret köşek. Ine. Şeydi tutmalı. Yok. Beyle koycan. Ine şu doğru. Görüyor musun? Hava.
etsem kem. Bu da kitap okabilen yok, barsa olsaz. Ya, şol qoňşawadaky molumy haýyş et göräýsem kem. Özümiň sowatsyzlygym bes, oglum mara godaýyn. Bu sewdany ýerine gaýtarmaýyn. Adam oğlu dünýäge gelden soň Allah'ın yaxşıları. Berdiye tebde okmay. Yetdiye sagır. Näme hoňlukdan yetdiýäsizde? Jigilim, gayrat edin, yetdiye sagır. Berdi, o begli bilen altyna mal ýatmay. O, häzir gün şola var ya. Berdiýine malar, altyna malar. Ey vay, 4 qur aýaw masýanlay. Ağlama sen bassın o. İşte. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Inim sagylykmy? Gel bäri. Gowmy taplan. Şükürallah. Size mamar tagmasyňyz? Ugur nere? Men bular goňşawa gitip barýan. Ola oda täze mektep açylypdyr. Ha, tuwelemi. Bular şu mektebe ýerleşdirjek. Bular men jigilerim. Ene talar gayrat etdip bana tawsyp goýberdiler. Ha, şeýlemi? Barýan ýeriňe şol ilerki owada-my? Awa. Menem şo ýerde oglum okatjak. Gaty gowy diýäňiz. Onda ikimiziň ýolumyz bir ekenmi? Awa. Menem ýol ura, öňmüzdäki owadan 2 saat jigilerim al iziňizden ýeter nesip bolsa. Şo almaly owadanmy? Awa. Şol owadan. Onda biz ýöre berjek. Sen hem iýdimizden ýetip bererdiň-de. Oglukman bar beriň onda. Görşer. Bolýa. Siz ýöre berin. Men iziňizden ýeter. Tagaman bar. Tagaman baryň. Ýöre oğlum. Ha oğlum. Okatyň elýär gerek. Okartyň netip bolsa. Meňem bar ardy maksadym şu kitap okatmakda. Sen alat etme. Netip bolsa ol owaň çağlar ýaly bilimlen mordyň towatlam. Ýöre oğlum. Hiç de adalet etme. Ine şu kitabymyzam özüň okap berersiň. Ýöre oğlum. Kaka bu kitapları? Dur, elleme kitapları. Be, adam araya oğay verdi. Kaka men şu tayda okumalı. Awa oğlum, indi sen bärde okumaly bolsaň. Hanyor taş çıkalı, belki daşarda adam madır. Salamu aleyküm. Wa aleyküm Taglyk mıdır ağam? Salamu aleyküm. Inim taglyk mıdır? Oğlum bize bir işsizce gelenler. Oňarypsyňyz, aýdy beriň işiňizi. Men bir şugoloyda sewda etdim oğlum. Sewda? Ine şu görýän kitabymyz bilen men düýämi başa baş çalşdym. Any göreýin? Öz pikiriňizi aýdaýsaňyz. Bäh, oňaryp durunmy? Bahasyna degýän kitap eken. Gaty oňarypsyň inim. Bu kitabyň bir düýä däl, 100 düýä degýär. Oglum okudyp, hat sowda uratyp beräýsiňiz. Arzugum şu kitabı okap bersin diýip siziň ýanyňyza getirdim. Nesip bolsun inim. Oğlum, şu kitabı size galdyraýyn. Ýok inim, galdyrma. Bu kitap äkit öýüňde ýygnap çykgoý. Ogluň biraz wagtdan hat sowda öwrenip, öýüňe baryp bu kitaby saňa okap berer. Hökman okap berer. Onda ahir arzuguma ýetjek-de men. Yeterdiň inim, yeterdiň. Bolýagam, taňry ýalkatyn. Sag bolum. Sag bol, sagaman bar. Bar oğlum, sag bol. Moğolumyň bir diýeni kaýtaratmagan bolýarmy? Bolýa. Ejeme de salam aýt. Hökman aýdarym. Borunym, ýoluň ak bolsun. bolsun. Sag bolum. Oglum, hakyň gowy kitaby bar eken. Nesip bolsa sen onu okap berersiň. Oglum. Meni hökman arzuguma ýetirgin. Murat Molim, siz bize Göl Murad ağaň Magtumgulynyň kitabyndan goşga kap berjek diýipdiňiz. Gam dumany basyp, garyp köňlümi, göz ýaşym saklamay döküp baradyr. Kimdir rehmeýleýän sorap halymy, bozuk köňlüm görün, ýykyp baradyr. Gerçe ot ýaksalar aşyk ýagyndan, ölüm asan bolar dost pyragyndan, hicran meni gowdy sabr dagyndan, pyrak bogun söküp baradyr. Ol döwrani sarh bulaşdyrdy. Gam janym gutardy, ot tutaşdyrdy, ışık meni ýandyrdy, hetden asyrdy.
yüregim içimden çıkıp baradır. Magtym guly, mezalym yok söyläyin, dostları derdimi ayan eyläyin. Ey yaralar, yığlamayın neyläyin, ışk meni yanırıp yakıp baradır. Berekellah, okumaga öwrendiň. Oğlumun ıhlasy bilen muratsan, şu ozoň maşynyna, öýümizin içinde, öz ene dilimizde bu kitabı okap berenine, bu bize baştan ayak düşnükli boldy. Ana şondan soňra bu sewdada utunmanlygym gelnejeňe de bütün owama da belli boldy. Owa adamlarynyň bir oňmadyk sewdada Welmurad aganyň sewdasy ýalyp üstümden ölmeklerine oturdum. Saman otursaňyzmy? Oturamyrs. Enesi, ertirden mer başa gaýdyp ýörsiň. Penjegem mareken, papagam mareken, görmediňmi? Çaýyň aharyň taýyny etip goýandyr. Penjegim näme bileýin men o? Kitap ekden röýdüp zehrem ýarly. Ine ýaxşy. Sen bu kitabyň taryhyny işitdiň. Mandan soň Welmurad kitaby öýünden çykarar, birine satyp goýberer. Kim anar? Men muny satyp goýbersem, meni bütün oba ýazgarar. Sen muny gowuran bolsaň gör, oku. Hedilet, elimden alyp gitmek niýetiň bolsa ýadyňdan çykar. Kitap elden çykmaz. Welmurad aga. Siz men bir möhüm işmen bitirmediňiz. Nämäni? Kitapny möhümmi? Hawa. Şu kitaby maňa satyň. Satman, satsam utularyn. Welmurad aga, satyň. Size de il satypdyr ahry. Satanlar utulanlar oğlum. Satmasaňyz onu ýöne bereň. Ýaxşy ýigit. Beýle gerek bolsa onu şu ojukda oturumda göçürüp alaýyn. Göçürüp alsam onu diňe men üçin bolar. Maňa bu kitap hemmeler üçin gerek. Inne näme boldy haray? Ya Atyňa mindiräý, o menem. Mindirjek gal, men oýatym. Onka minäý, onu sen mindiräýdi. Mene mindirjek gal o. Onu men näme üçin çağırdyňyz? Ata! Bular meni atyna mindiren oklara. ya seneme. At gitmay hana. Ne? Al, senem izinden kalma. Pılga. Çu. Çu atım. Bah. Nämesem ki. Anol. Ola gitti. Nira gitti? Şu sapara penjeginem, papağınam geyip gitti. Nira gitti? Wahşo kitabı ýatdan milýaňa kakasy. Biräýenem bolsaň bolaýjak ekeni. Biräýmelim de. Welmurad aga. Men taýýar. Al oglum kızgınjak çörek git.
Al. Ha, bereket versin ece. Nire varyan oğlum? Olovadaki tägaslyň mektebe. Mektebe? Owaja. Wagtama bir çene bardy. Mektebe biraz gijirak däme oğlum? Owaja gijirak. Sağa köpelen soň akşama mukutmaly bolýar. Şeýlemi? Men eglenmem, derrew geler. Bolýar. Bor alat etmeze gelermen. Dostlara, dostum menin, sanan, şirin, söýgüller. Dostlara, dostum menin, sanan, şirin, söýgülidir. Can kivi pinhan sahanna, aleme belgilidir. Diyerem men aşığa, öz elimle kalt ederim, annın oğul mel biğam, bihal edip almalıdır. Yad gelir, vakitte gider, gaflata batmış gözlerim, açayın niysem açılmaz, ne ağır uykuludur. Bilmeyen soranlara aydın bir garip adamız, aslı herkes yurdu etrek, adi maqtam olur. Tanımadık seýlemez diýipdirler. Siz hakda tersirak pikirde bolduk. Yer bolýar. Wagt yitirmän, Ölmürad agalara barly. Ölmürad aga. Ay Ölmürad aga. Ho! Boşluk. Ne molly? Kitap geldi. Kitap? Martım Gul'un kitabı geldi. Maqtam Gul'un? Arzuňyz hasıl boldy. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Getir kaka. Sakla oğlum. Ölmürad aga. Maqtam olup Pragyň kitaby. Taňry alqasyn. Bu kitapdaga siziň azabyňyz siňdi. Berekellah oğlum, berekellah. İyi iş Size köp sağ bitiripsin. olun aýdýan. Sağ olun, Taňry alqasyn. Salamu aleykum. Salamu aleykum ýaşy.